Köçede ağladım, öýde ağladım. Mazaryňa baryp ağladım nece. Men giýje ağladım, toýda ağladım. Ağlamadyk ýerim galmady eje. İçimi dörseler kän kesel tapdyr. Ýalňyşar daşymdan bagtladyr öýden. Neneňsi maňlaýkan, neçikse takdyr. Bir güýçli adamy ömrüne şeýden. Entedim, entetdiň ýazyň bir güni. Onsoň men ah çekip ağladım nece. Öle aýan bolsa anha gör meni. Yüreğime salıp ýadadım ece. Yüreğime salıp